Türkmenistana dowam edýän paýta mewsimining fonuny şu günler Daşowut we Lebap vilayetlerine häkimetler büdjet işgärlerini mejburi paýta ýygymyna çekmek işlerini dowam etdirýärler. Yerli çeşmeler we synçylar soňky wagtlarda sebitleri aralaşan sowuk howa garamazdan hepdeniň dowamyny yerli edaralarda her 4 adamdan bir adamyň ýygymy mejburi çekilýändigini aýdýarlar. Hepdeniň dinç günlerine bolsa mejburi ýygym işleri köpçülikliğin häsiýeti eýe bolýar. İş günlerinde nobat boyunça her 20 adamdan 5 adam paýta goýberilýär. Gijeki çalşykda işleýän adamlar işden soň paýta ýygmaga uğradylýarlar. Dinç günlerinde büdjet işgärleri köpçülikliğin ýygyma çekilýär. Diýip yerli çeşmeler we synçylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdiler. Raýatlaryň sowuk howada mejburi paýta ýygymyna çekilmegi sebit ýol başlarynyň ýurdun gowuçy meýdanlaryna paýta hasylyny soňky hanasyna çenli ýygnap almak işlerini tutan yerlilik bilen wada berýän wagtlaryna gabat gelýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 5 dekabrda vilayet häkimleri bilen geçiren iş maslahatyna ýurdun gowuçy meýdanlaryna paýta hasylynyň soňky hanasyna çenli ýygnalmagyny tapşyrdy. Sebit ýol başlary ýygym mewsimining talaba laýyk dowam etdirilýändigini aýtdylar. Bu iki vilayetin Daşowut we Lebap vilayetlerinin häkimleri gowuçy meýdanlarynaky paýta hasylynyň soňky hanasyna çenli ýygnaljakdygyny wada berdiler. Ýöne sowuk howa barada gurrun gozamadylar. Diýip bir yerli synç Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Howa maglumatyna görä şu günler Daşowut vilayetyne howanyň temperaturasy gündüzlerine -4 gradusa çenli, gijelerine -15 gradusa çenli aşaklaýar. Lebap vilayetinde bolsa howanyň temperaturasy gündüzlerine 2-4 gradusa çenli, gijelerine -10 gradusa çenli aşaklaýar. Insan hukuklaryny goraýjy halkara gurumlar Türkmen hökümetini ýurdun paýtaçylyk puwdugyny mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edýärler. Oba hojalyk resmiýetler ýurdun paýtaçylyk puwdugyny mejburi zähmetden peýdalanylmagy barada habarlary ne tasdiklaýar, ne de inkar edýär.